Tazamadan döwletler köşüne terbiýelenenlere hormat prezident bilen adynyň halkara Nowruz güni münasibetli süýjülük sowgatlary goşurly. Munyň özi ýurdumyzda asylly ýöreligleriniň üstünlikli ösdürilýäniň hemde dowamata atarylýanyň nowatdaky beýany öwrüli. Şadiyan şahlary özleriniň niýetlenen toý sowgatlaryny hoşallyk duýgulary bilen kabul etdiler. Häzirki döwürde ýaşnetlerin hemme tarapyna arada bilen goşulyp alınmagy, gahrman arkadamyzyň berqarar eden hemde arkadagy gahrman serdarmyzyň üstünlikli durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birini öwrüli. Munyň özi ýaşnetleriň sadaşly ötüşi urna ýygydarly arada edilýäniniň nowatdaky beýany öwrüli. Şunu ýaşary watansyjylyk hemde halal zähmet esasyna terbiýelemek, olaň milli däp desulary bolan hormatyny hemde ata-babalarymyzyň ýol ýöreliglerini ıgrarlygyny puturandyrmak, çağlaryň saglyklaryny dikeltmek meselelerini döwlet derejesinde zerur ünsürli. Bu bolsa ösüp gelýän ýaşnetlerin hemme tarapyny üns arada bilen gurşulmagyň esasy şert hökmüne ikrar edilendigini görkezýär. Ýurdumyzda giňden bellenýän milli bahar bayramy münasibetli dörli süýjülüklerden ibaret bolan toý sowgatlary üçin bagtyar çağlaryň şatlyklarynyň çägi bolmady. Olar özleriniň bagtyar durmuşy hemme tarapyny bilim terbiýeli bolmagy, saglyklarynyň berkidilmegi urna döwlet derejesinde alada edilýän üçin gahrman arkadamyda hemde arkadagy gahrman serdarmyda tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Bahy asylly çäre giňden ýaýranylaryny medeni köpçüliklerin çykyşlary şatlyk şowkuny bilen utgaşdy. Merim oşu ýaly ýurdumyzda ösüp gelýän ýaşnetlerin aýratyny muhowwanlarlygy meta şagdan döwletme tarapyndan uly üns arada bilen gurşaryny ony bellemeli. Munyň özi asylly ýöreliglerin urwaşyklara besenýäni, bu bolsa mumy şatlygyň, bagtyarlygyň berkarar bolýanyny görkezýär. Şununla baglyqda çağlaryň şatyklary we gülki sesleri joşgunly aýdym sazlary bilen utgaşyp, bagtyar çağlaryň ýurt hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyň her bir güniň şatlykly wakalary ýaty garjy pursatlary besenýänini elime eşkar etdi. Munyň özi Türkmenistanyň bagtyar çağlaryň mekan hökmünäki derejesiniň puturanyanyň hemde ýurdumyzda asylly işleriň urwaç gadamlarynyň aýdym beýany öwrüli.